Açılış davrasında dünýä dillerini öwredýän ýokary kömekdegiň hyzmatdaşlyk taklaýan Daşary ýurt universitetleriniň professory Moglin Myrmyçyk edip, watanymyzda dilleri öwrenmek syýasatynyň dünýä äşgärdigini, türkmen ýaşlarynyň zekine eretimlikleri barada bellemegi gatnaşyjylar üçin ören täsirli boldy. Rus dili boýunça halkara internet olimpiadasyny Russiýadan, Hytaý Halk Respublikasynyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Germaniýadan, Braziliýadan, Günnägär Afrika ýurtlaryndan, Misirden, Fransiýadan, Wengriýadan, Awstraliýadan, Polşadan, Awstriýadan, Belarusdan, Gazagstandan, Gyrgyzstandan, Özbegistandan, Täjikistandan, Türkiýeden, Ruminiýadan, Hindistandan hemde Koreýa Respublikasyndan, umumyň dünýäniň 156 universitetlerinden hemde ýurdumyzyň 26 ýokary kömekdebinden jemi 1600 oray talip gatnaşýarlar. Dünýäniň dilleri öwrenmäge höwüsli talip ýaşary institutynyň resmi internet saýtyna berikmek arkaly rus dilini okamak, dinlemek, grammatika degişli 10 ýumuşdan ibaret bolan barlygyna gatnaşyp, gazanan netijeleri boýunça ýeňjiler kesgitlenler.